Salam, hormatly adamlar. Akşamınız hayırlı olsun. Sapara, hoş geldiniz. Salam, Kemine. İyileşti. Selamun aleyküm. Aa, Sapara. Ses gelýär menden gelýärmi ya? Aa, Bilmedim. Gelýär emeňiz ya. Ses açık kalan olmalı bir yerde. Hmm, indi gelmez. Ova. Sapara, hoş geldiniz. İyileşlersem hoş geldiniz. Hoş bulduk Bugün Kemine. aa, nememiz, temamız neme barada? Nädir? Hmm, Bağışlarsın şu tayda bir nemelik çıktı ýaly. O raşizm barada gurrun eders. Gaty möhümdir. Raşizmi düşünmeklik gerek birinjide. Raşizmin näme. O indi size bugün şu raşizmin näme diýeni düşündirmäne o çalışaly. Düýpli bolmasa da misallar bilen tarihten nemeleri görkezip o düşündirers. İyileşler. Ýa-day hawa şeýlere häzirlikçe. Raşizm o diýlende munyň bir misallary bolup geçdi. Faşizm, soň natsizm diýip bir görnüşi bardy. Soň ýene-de muňa meňzeşýär bir näçe görnüşler bar. Şolar taryhda bolup geçdi wagtynda. Indi ýöne beýleki galan görnüşlere düşünildi. Adamlar tarapyndan, milletler tarapyndan. Soň şoňa garşy göreşildi yeterli bir nemede. Indi şoňa düşünmesem göreşip bolanokda ýene raşizm diýip bir zat bar ýöne nemäniň Ukraina garşy açylan o söwüşiň netijesinde düşünilip başlady. Ýa modern döwürde 21-nji asyrda internetiň ýa-ni ösen we hemmekme el yeterli bolan döwründe Ors özüniň raşistligini suwd etdi. Raşizm bolanda o näme bolýar diýip sorasaňyz, Ruslar özüni üstün görýär beýleki milletlerden we beýleki milletleri gul edip ulanmagy laýyk görýär we ynanýarlar şoňa. Topraklaryny basyp almak, mal mülküni elinden almak, gerek bolsa köp halatlarda janyny elinden almak. Ýa-da her türlü nemeler bar bularyň ýagdaýlary bar. Indi bu Rus milleti tarapyndan edilýändi üçin raşizm diýip adalýar. Indi bu düşünmek üçin tarihde neme gireline sapara bilen şonuň bir gurrun edeli. Tarihde has neme geçen döwürleri bar munyň. Ýa ekranlara da getireli ýyleşler ýa-ni ekranda köp suratlar görkezip bilemzok YouTube'un nemesi sebäpli. Ýogsa bat erbet görnüşler hem bar. Suratlaryň ine bu açlyk komünistleriň döwründe 1932-33-nji ýyllarda edilen açlykdan gelen suratlar ýöne. Munyň görnüşlerken ondan bir 10 ýyl, 3 ýyl şu wakanyň bolmazyndan öňe bölekleýin edilip gelinýär. Ýöne iň ulusy şul diýip bilýär. Beýik açlyk diýip esasen hem Ukrainalar bilen Gazaklar köp gyrylýar bu açlykda. Beýleki milletler hem şolaryň demesi bilen domino ýalyk. Olar hem gyrylýar ýöne kän taryhyň demelerine ýazgylaryna geçmeýär. Gazaklar entegem şu güneçelliğine bunu ýatlaýarlar bu wakany. Gaty gorkunç bir waka. Ine anant bilýäňizmi şu taýda açlyk döwrüne döre diýerler emel usulda. Onuň netijesinde de bir giden adam aç galýar we bir-birini ip başlaýarlar. Birinji ölenlere iýýän ekenler
Ondan sonra entek ölmänke öldürüp owa iyi el diýip owa şo derejäge çelli baryp dur. Ukrainadan bir doktor yazgysy hat bar. Owa şol hatynda şey diýip ýazypdyr. Men diýär şu haty saňa uradan wagtym entek o kanibalizma girmedim diýär ýöne hat diýär saňa yetişen wagty belki kanibal bolup bilerin. Kanibal bolan bolup bilerin diýär. Soňra düşündirip aýdýar. Adamlara kömek edenler birinci öldü diýär. O çağalarynyň garnyny doýuranlar birinci öldü diýär ýa-da. Birinci özleri öldü, soň ýyzyndan çağalar öldü diýär. O soň et ýemeýänler, ýa-da adam etini ýemeýänler birinci öldü diýär. Ogurlyk etmeýänler birinci öldü diýär. Umuman şu moral ýa-da ahlak nemesini goranlar birinci öldü diýip aýdyp geçýär ýazgysynda. Şeýlerek acı bir waka. Ýöne buny başga milletlere garşy edilme şu taýda gaty önemli. Başga milletleri açlykdan öldürýärler. Elinden hemme zatlaryny alýarlar. Ýöne bu taýdaky maksatlary şu adamlaryň elinden topraklaryny, baýlyklaryny, hünärlerini almak. Topragyny, baýlygyny, hünärini alsaň, soň şu adamlar kul bolýar. Bahanalar o kommunizmde o şahsiýetçilik bolmaýa diýip bir neme öňe çykarýarlar ýöne. Bilmedim kommunizmde onuň ýalyk bir neme çelli baryp bilinjekmiti, bilinmejekmiti. Umuman aýdanda şeýlerek bir ýagdaý sapara, ama size söz bereýin. Türkmenistanda nähili geçti, ne şo ýyllar. Deme, Geçipdir ya, Kemine, eşitmiş. Türkmenistan'a da gelir. Olun yolundan şu atlan takati diýen bir yeri var. Şoňa iýinmesek bunu düşünmek belki de anhat bolmaz. KGB diýip bir edara vardır. Tarihini ýaşlar bilmeýän bolmagy mümkin. Bu 17-nji ýyllar öldürýär de Waçaka diýip öldürýär. Soň bu atlary dürlü ýyllarda dürlü bolýar da GPU bolýar, NKVD bolýar, OGPU bolýar. Meheme bolýar. KGB bolýar, bunun KGB SSR bolýar da abi ütgän bilen nemesi ütgän ok. Bu ilki maksatları yani cemiyeti dolandırmak, upravlat etmek için nemediler. Soňondan ähli öňçüligi çendik giýýär. Funksionlaram dürlü bolup nemediler. Ýöne bu OGPU'si näçe NKVD'si 34-nji ýyldan az bir aýlanç nemediler de. Şenagat nemeni götürmek üçin NKVD lagerler, dağıtlar açılıp şu nemen yedi bilen yani Sovet Tayyip'nin içindeki bölümler vardır. Onu Stalin'e de neme diğerler o dünyanın. Büyük kurumu, şurumu, yani KGB. Kırılan halkın tani 100 milyonlardan geçip gidiyor. Tanımadan neme kıyınlar. 1922. yılda Tataristan'da açlık. Şu açlıklarım flor vurnuyorlar. Yani bu açlığın bir neçe sebepler oldu diye. Bu bolon birinciden ne 17. yılda revolüksiya oluyor da. Revolüksiyanın adı Rабочий Крестьянская revolüksiya deyiliyor da. İşçi Dayhan revolüksiyası. İşçi Dayhan demeyen kompetensiyetini gödüğünde getirip görüm, yurtçoluğun eline geçiyor da. Şu işçi Dayhan deyilyen demeyen, ne ortayadım Dayhan demediğini biraz tarihini, fiziksel görüyoruz. Bunun tek güdü 61. yılda Kripatnoy prava diye de. Ulçuluk deyip şeyle düşünecek oluyor Kripatnoy prava.
daykanlar adat delekende. Adatlığa çıkarıyorlar daykanlığı. 17. yılda da revolütte olayan orada. O tayda 50 yılın içinde, yani 50-60 yılın içinde büyük köşük daykanlar yani medeni bilgi adatlık dereceleri dahil büyük onu gözümüne getirip vurmalı. Şu dövürlük şehrinde. Şolar devlet eline geçiriyorlar da. O aşılığın birinci demeti kompetentliğinin yokluğunu düşünüyor. Yurt devlet şariklerin eline geçiyor. O şariklerin kimliğini bulgak nimetini eserlerini okumalı, kinolarını seyretmeli oluyor. Ben o kurulları oturmayın. Bu düğünleme. O itten adam yatalan manasını veriyor da son demesinde bulgak ulur neme akıllar katı o düşündürüyor şu demesinde. O bunu Türkmen analogu marna alabay demek, hariklar demek, alabaylar. Yani bavarap bilen yalak nemet vada. Şulon hariklar yani yurt çolong eline geçiyor. Yani bayları kulak, pameşik, burjuy, Mehmet diye olur kırıyorlar. Yerlerin mallarını ellerinden alıyorlar. Önümçülüğü de bunlar okuyup bilirler. Dolandırmalı, öğretmeli. Yani edil Türkmen'in analog bir gözünde getirip bilersiniz. Şu doğru demesini vakti Türkmenistan'ın yağdayı bilen. Aşık sonundan geliyor. Edenini bilmen eline de yani last güç veriliyor da. Yani şu aşıktan 22. yılda yani aşık birinci aşıkları ödüm katılı aşık oluyor yani hava oluyor. Yani Tatarların yaşayan yeri ödüm hiç vakti yok. Oraya alaklat olma mümkünçülüğü yok da. Bolgan kenarından değil mi? Tataristan yerleşen yeri bilen. Şu taydaki ağaçlık ikinci Cahan Ursun'un bolan yitkiden kän adam ölüyor da. Böyle onu etip koyun. 1920 yıllar karşı Tatarların emretinde. Bahadır ne internette yazsanız YouTube'da demirler Bahadır kemine nemeden son şirkat ne boyun bilir. Ama kataylıgan demirler. Onun 29-31. yıllarda Ukrayna dedi yani. Ukrayna o yahilek yerlerini bunu getirip bilen Ukrayna'nı bilen adamlar. O Sovyet Sovyeti'nin Ukrayna çiftçisi değil hatta. Yani buğdayın yeke Ukrayna'da dünya bağlarına çıkar yani. Şu adam çok problemalar yani Ukrayna'nın buğdayı olmadı o yurdun dünyanın nimetinde o ağaçlığa, ıtçılığa de var oluyor da yani öndüren abiyon katı ulukan yani şolori alak yerde galada mor diye ağaçlık yemeli usulüyle edilen düşündürecek olvay diyenler bunu tayda adamdan kırılan demesinin hani milyonlardan içeri dönem önünde de Kazakistan'ın şunlarla şu yıllarda Kazakistan 40-50% kalktı yok oluyor da köpten göçüyor yani Hatay'a çelli göçümleri vardır şunun katı ülke tragik varlar vardır şu göçün etkisi vardır kıyınçılıklar vardır ne Kazakların emeleri şunu yavaş yavaş ekrana bir başladılar yani bir kirlen veri Ama
Sapara. Şimdi şu meseleni gozga verseler, bu meseleni gozgamaň diye yani siz siyaslaştıracak bolýaňyz bu ýagdaýdy ýa-da. Indi şularyň gowy zady, erwet zady edip görkezme nebeleri bar da, häsiýetleri bar. Bu zat siyaslaşmaly. Şu orsun Yok. eden zatlaryň hemmesi hem siyaslaşmaly, ýoksa çykmaýar orta. Temine siyasalaşmadan del tarih bilinmeli. O tarafların bilinmeli. Siyaset bilinmiş kulolyanam oradan bilinmeli. O tarihi doğru bilmeli. Onu kadağan edip o bet kuvvetten ayırıp o kaptırına zatları gurultmen, demetmen o da yaşap kurunu ettiler. 70 yıllar yönettiler de. Yöne bu anlatındaki çeşmetini, göz başını cemiyetler düşünmedi. Bu getirecek ya da yolumuzda öğretecek o detayçılıkları ayrınç ortaya da. Ne Raşizmin büyük nemeti bu Rus şovinizm diye bir adı vardır. Rus imperyan Ort şovinizmi da ayrınç dağıttır. Ne şolun bu ırkçılık bu adın doğru oyunda faşizm. Şoňa ne raşizm diýilýär. Şu at nemetini şeylere demetdiler. Bu ort şovinizmi batı ir parça doğrundan ber bar. Şolong Gegebonya'nda yani yıl denizlere çendi gitmeliler. Hindistan'a çendi şular almalı. Şolong o yatanlarını, tronlarını görüyen bir iş görür şol. Yani şu orta diyanım deme alanlarını tüyüp sebepler şol. Yöne bu yemeti ne etati şuratları yürüyen, işleyen, upravlad ediyen şu bıçaka KGB o şol yıllarında attan uyutkoşun nemetim bu şuran büyükten yok. Büyük bir biraz hukukunu biraz kenel diyorlar, adal diyorlar, burada boş yerler ayrı yerler oynuyor. Büyük nemeti şudur, öyle şu giden arşivi vardır. Şunu açıp şuran fidatını tanısan 100 milyondan geçendir. Adamın yani kırılma nemeti. Yani ağaçlığı nemet yattı. Ruat ölçüden geçtik. Yani bulun lağırlar var. Kulakları yani Sibir'i yani içini lağırlarda ne olurlar? Ya bu siyaset edip demetleriniz mümkünçülüğünüz orada ben köp yerini gezdim. Ya Uçkut'nam, Narilsk'nam, Magadan'nam hem de gördüm. Baygaç yani adam akıllı alır yalak derler. Şu taylada bork gelen adamları bilenem. Taytevet bilen ben yani student durumda bir taytevet bilen banita düştüm diyor yanımda bir karı deme yaşı gün getirdiler. Şu an 80 yaşlarında 70 yaşlarında bilmedim bir yaş olur. Bir de katkar ruur niyette. Onun gurulus demet birden dahil et bir yapatırlı. Ben dedi ölmeye eğildim. O dahil et buraya dedi. Ben dedi soluktum dedi. Yaş kap. Çöllü. O ne verem. O olurun ağzına bayat buldu. O palu turku maşina yüklep alıp gittiler diye de. Onlar ilişkide. Çok aydın çıkardılar diye de ne. O kurum verdiğin demeden 78
80-nji ýyllar boldy. O taýda ýa türmeden çykan soň öýlendim galdym diýe. Men bölmäle geldim diýip. Näme üçin gidemden bilemdok. Näme diýen bilemdok diýe. Bilemdok diýe wagt diýe. Sibirde ömrüni geçiren adam şolar ýalak nemeler gatyken ýöne bu bir neme diýip soň ýa internetde переселение народов СССР diýip bir ýatsaňyz şol giden bir tarih nemeler çykar. Ýani Sovet Soýuzynyň içindäki milletler yerlerinden göçürilýär. O yerlerinden oňa dürli sebäp görkezýärler bolýar. Hiç sebäbini akly gerekçesi bir objektiw neme derler. Hem de bir art maksat bilen edilen nemeler. Palyaklardan başlaýarlar. 30-njy ýyllarda. Nemitler, kalmyklar, balkarlar, Karaçaylılar, Çeçenler, İnguşlar, Krim Tatarları, o Mesketin Türkleri, onun Pribaltika halklarının hemeceti, Latvia, Litva, Estonya, 100 milyar, o bölgeni varyansa çürek diyeden tartışın. Sağın şu ısıtması yani tavarını vagonlarda ya varyan söylüyor. Baran soğun yani Sibir'in nemesinde boşa diyorlar adamlar ne bak yaşam tuturan için. Ne yapıp yaşadan. O köye diyen şeyler yine ya söylüyor. Yani çok eserler daha ne mi televizyonlarda dinliyor. Düşmanlar demeler. İş edip ya diyorlar ne diyorlar. Bunun tarihi nemeden sonra şu milletten hiç vakit boğuluk çıkmayacağının emeti orta çıkıyordu. Bu neden bunu aytmanın bilen ya da bir ekrana çıkarmanın bilen bu döşmenin bilen bu işlem olmadığını anlatmıyor. Bu işlem bolun da. Böyle perestroika çendi şu da devam et. Radyum çok gormadığını ben Litva'da program bilen komşu yaşadık. Şu sürgün edilenin çağız. Bakın ekiden öğrendim bilen o. Şu 89 yılda neme getirdi işte. Ruhsat verdiler. Olmasa şu taydan göçmek bolana göçte yine katırga 20 yıl neme veriyor. Nemen çağatı bu öldüm ben. Böyle biz bilemiz yok. Hem de Google kabul yumurtluyor diye. Alternatif oluşumuz yala. Ne şu Badravan milletlerinin hem de demesi genosit, tragediyadır. Katı ağır yeterler. Yalan da hem de ait olur yalak demeden. Bu bir millet iki millet derler. Türkmen'in üstün oyunu bir büyüğünden bilemiz yok. Sebebi yazdı. Bir de yemediler nokta. Yani Kılıban arşivlerini açmalıyan büyük sebebi şu. Türkmenistan'da şu long hiçbirinin yumuşak ya da yeni bir eşli demeti yok da tutarlı yok. Yani yenimizden 30 yıldan aşık olanı işte o katı aşık oldu. Kırıncılık diye. O kedilçiliğin bolup ondan sonra oluyor. Aşlığım oldu. Ağır aşlık oldu. Yenimizden eşit biliyat o yenelerimiz yok. Yani yazga bunu geçirmek
öýünde demesinde ýatan bolmagy mümkin tanrygynda. Ýöne senzura bu zatları geçirmeýär. O diýmek, gündeme çykmadyk mesele, ýok mesele diýip ben kän aýtalýarna. Büyümlü demesi var. Sebäpleri. Şu problemi bağ oldu. Şonu cemiyet gündemde çıkarmany öwrenmelidir, etmelidir. Ol iň bolmanda tarih bolup galýan, bilinýändir, bilgi bolýandyr. O bililen toplumy soň çözüm berýärdir. Bu bilgini bilýän adamlar o analiz edip bilýändir, deňeşdirip bilýändir. Ben eşitip aýdyp oturýaryn. O diýmek, şu faktyň bir bolandygyny, bir işaraty diýmek, şu bolan bolsa şu taýlaryny görüp gözläp çykaryp bolýar. Şoň üçin neler gündeme çykmalylar. Ne şu adyna diýjem bolsa ne Ukraina demeti bilen uruş sebäbi bilen şu abi akıllı bu adyny ýa-da dakjaklaryny on kendi teljelene okdular bolun indi ödü orta çykdy. Gözüm görüşýän zadynyň ödüdür. Şular şiir bilen görüşýär diýip görüşýärler-de, Ukraina bilen. Ýöne ödüniň faşistlygyny yapmak üçin diýilýän ekenler şu zatlar. Ödüm şu tarihine seredende sen hiç faşistin o bäär durjak neme del ol giýitler siziň şu yemeň ýanyna şu Sovet Soýuzyny bolan gyrgynçylygyň ýanyna giýitler melek ýalap bolup görnýärdi. Şu ýetgileri nemeden ben hemen ýöne sen bilen hanamda 100 milyondan geçip gidiyordu. Ne bu ayrıca ne tonku debeler alkorum ne Suriye'deki bolan urşu bodun alkoryam yani samolyot bilen o kavrovu bambaşka diýerde. Hal verenýär. Samolyotun ýokurdan urýardy. Çağa çuwa nemesi ýok. O bu adam öldü, 10 bin adam öldü, adam öldü, çağa öldü. Hiç nemesi ýok. Onun orset nerede? Suriye nerede? O taýdan häýlik bähfidi bolup bilýär. Bunu atlayan şu kellerde demedin. Orset nerede? Suriye nerede? Onun bähfidi, onun şu taýdaky halkyny hem bombalamalar. O sebäp ne? Adam kırılıyor. O kırılıyor diyorum bir demesem yok. Şu tayda cellatlı edip görün Fuat yani Ukrayna Tavuşu'nun komandiri. Buldog yala. Kelle takır değil var. Bunlar faşizmden görüşüyor. Öldür ayna derip görün okul. Hemen düşünüp yok da bunları. Arkadaşlar şimdi biz şu sistemden olasın ne yaşamalı millet mi yani saylanırda şudur bile olacak değil mi? Türkmenistan şu adet oturumda şurada dünya şu karşısına bunların çok zorlu. Şu yani şarik filan alabayla kardeşliği alak Mehmet var. Yakınlığı var. Peterburg'dan kooperatif odradan çıkan ortalar bunun Bavarap'tan çıkan. No. 40 yıllık kalkon. O sapara. Mengde şartlarımı katı kendir ne yani kıraşıyım diyen oldu da basayım mı oldu? Bunlar büyük küçük tatlı. Ne şulon öldürün adamların tane milyonlar geçiyor. Milyon.
anyk sanlaryna o ýurda baran soň bilers köp adam haýran galar. Indi sapara biz raşizmiň täsirinde bolanymyz üçin o şeýleräk ýöne bunuň häsiýetini ýereden näme üçin beýle diýip soralanda Orsun taryhyna seretseňiz Ors iki sany wahşy milletiň bir ara gelmeginden dören bir zat. Bira Vikinglerin nemesi. Onarmasanız görün, ýa-ni Vikinglerin wagtynda şo taýlary gyrgynçylyk eden. Ondan soň Mongollar girýär. Mongollaryň gyrgynçylygy bar. Indi şo taýda gyrgynçylyk nemesi gaty giňiş aýran. Arasyna ýene beýlek milletler hem garşyp gidýär. Soň orta bir Ors diýip bir ýa-ni gelip çykyşy çylşyrymly we garşyk, ýa-ni zulum içerýän. Özüm bir anagam demedel. Şeýlerek bir ýerden gelip çykan, ýa-ni zulum etme nemesi nereden gelýär diýseňiz, ýene talançylyk gün talaýarlar, ýa-ni sapara aýtda. Ýene 21-nji asyrda o Orsun eskeri gidýär, unitaz ogurlaýar. Giren ýerinden unitazlar goparyp ýa-ni kir maşinlary, ýene nämesi näme görsel Gurbanullanyň öwreni nälik bolar. Şeýlerek bir neme üýtgen zady ýok bularyň şol öňki 19-njy asyrda gurulan bolsa, mysal üçin şolaryň düzgün tertibi bu şeýlerek gelipdir. Ondan öňrek guruldy, men mysal edip aýdýan. Umuman üýtgen ok hiç ýeli 19-njy asyrda da şol, 20-nji asyrda da şol, 21-nji asyrda da üýtgemendigini şaýat boldy. Indi bunun gyzykly taraplary şu milleti beýik millet diýip tanadýarlar. Gülkünç Indi buna beýik millet diýip söze nereden öwredýärler? Ona aýtmaz durup beýlekler. Ona mine çağalaryny gyrýarlar. ýa-da enatalaryny gyrýarlar. Jemgyýete saňsara öwrýärler-de. Cemiyette elmydam nesilden nesile maglumat geçmelidir. Onam geçirmeli adam şo cemiyetin ýa-ni tejribeli adamları, ýaşy uly bolmaly, tejribesi aýdyn adamlar bolmaly. Soň şeýlelik bilen cemiyet bolmana dowam edýär bir ýa-ni özüň bir kulturasy, ýene nämesi bolýar-da. Indi häzir men size bularyň bir eksperimentini aýdyp bereýin. Ýene şunuň ýaly bir ağaçlyk getirsem, emeli ağaçlyk getirsem, ýene görüň adamlaryň kultura bilen, ahlak bilen, insanlyk bilen ýa-da din bilen hiç bir zat bilen dahly ýer galmaýar. Bir ýerini soň iýme derejesine gelýär. O suratlary goýup bilmedik, internete girip gözleşdirip görüň, gaty gorkunç o suratlar bar. Yani iyipdirler galan başında iyip durga ölenler hem var. Her türlü ýagdaý bar da. Umuman bäre alyp bolan o suratı. Soň ine şulara näme diýerler? Siziň aýdyn adamlaryňyzyň ýa-da bilýän tejribeli adamlaryňyzyň ýerine Orsun ine KGB diýilen guramasy täzeden neme ýasaýarlar. Ine biz aýdýasa häzirkiler şu Türkmenistanda kylaryň köpüsi türkmen diýip ýören türkmen däldir. Indi türkmen bolmak üçin hem şu wagt aýdaly şu 30 ýyldan bäri ýaşap ýören adamlar bolmak mejburiyetinde däl. Türkmen bolmak üçin 3000 ýyllyk geçmişe seretmeli, soňra geleceğine seretmeli. Geçmiş bilen geleceğin arasyndaky kän möhüm däl gynansak-da. Nähil möhüm bolup biler, geleceğe nähil seredýärler. Şu wagt häzir ýaşap ýörenler Türkmenistanyň geleceğine nähil seredýärler. Hiç ýyl sereden oklar. Diýmek türkmen däl bular. Bu milletten däl. O beýlek milletlere de değişli. Kazaklar hem edil şonuň ýaldyr. Eger seretmeýän bolsalar geleceğine dogry diýmek
Häzirki ýaşap görenlerem Gazak däl. Bolýar. Tapawudy her bir millet şeýleräpdir. Man kurtlaşan o Şo mankur diýerler o. Soň ara näme goýýarlar sapara. Ine emeli bir ýanky ýasama türkmenlik goýýardy ýa-da bir ýasama näme ukrainlik goýýar, özbeklik goýýar tapawudy ýok. yatama adam kärçilik bolýar. Şu kemine çözüm adında Ukraina Galadomorny kabul ettirecek bolup Ukraina 10 ýyl dan kän şo nemetini etdiler de görüşün alyp bardylar da Galadomor nemetini. Orta ýok de bu hatda bolmady. Bu hatda bolanok diýer. Siz diýer toplap tapýan. O siz diýer faşist bender diýer. Şoň üçin diýer. Milletçi diýer. Şoň üçin demediýän diýer. Bu Galadomor bolanok diýer. Ýadyňyzdan çykaryp bolanok. Awa şu siýasylaşdyrjak bolýarmyz diýýärdi. Bu tüýs siýasylaşmaly mesele. Ýani bular siýasat diýende näme düşünýär? Şu dogry zady ine nähili bularyň orsun häsiýeti bar. Şu öňüňde aýdalyp çörek duran bolsa şu çörekden şu daş diýip aýdýarlar. Awa ýa-da şu çörek diýe şu çörek erbet zat diýip aýdýarlar. Her türlü görünüş nemesi bar. Umuman seni o özüňe näme ýagdaýa düşürjek bolýardy. Yok, ne Kazakistan'da 60% yok edildi. Yani şu bolanok diýerler de yok diýerler. Bolmady diýerler. Ebebi yani tarih nemeleri o KGB'nin arşivine dalıp yapýarlar. Ya da yok diýerler. Yok diýerler. Bu da bolanok. Yani Türkmenistan'da bu da bolanok diýerler. Bolmady diýerler. O açlygam bolmady, o kırgınçylygam bolmady diýerler. Ben aşağına basmaçı olup diye olurum. Yendik yervede adamı. O basmaçylar, o basmaça toprağını, yani toprağı elinden alınan, o malı toprağı elinden alınan adamların topraklarını izine almaya çalışmağında hareket. Vatanını uğrayanlar, milletini uğrayanlar. Ne birine heykel dikilmeli oldu. Cüneyt Khan'a, birinci oturdu Cüneyt Khan'a heykel dikilmeli. Birinci hem nemetinden başka. Bizim milli kahramanımız Cüneyt Khan. Ne için heykeli yok bu adamın? Ne için adam? Lenin'in heykeli var onun yerine. O ne edip bolýar o zat? İtin heykeli var o. Lenin beýle düz dursun. İtin hem heykeli var o. O. Alabaýyň heykelini goýdular. Atın heykeli var görünüp. Onun ne Harjavay var adı bir wagtlar aýdyp geçenler. Ne heykel urmaly orada Harjavaýa urmaly. Näme üçin? Näme üçin onu bilmeýän köp. Ne Türkmen hali bilen öwünüpýörsiň da. Ata-baba halimiz, bizim awraýymyz, bizim medeniýetimiz, bizim nämämiz diýer. Şoň ýuňy tarja oýundan bolýar. O tarja oýun ýuňundan bolmadyk hallar tapawdy yer bilen gök galakdyr. Ejemi halçy bolandan bu zatlar gatowy diýer. O tarjywaň kimdigini bilen gök. Wagty bu aňyrdaky taryhym däl. Revolýusiýa öňündaky öwürler. Heykel dikilmeli oldu şolary dikmeli. Yani ite heykel dikip bilýän. Yani ol adamlar barada ýeter taryhy näme diýip ýalan ol. Yani bu bawaraplar kim? Roşo alabaylar, yani Muhammed der alabaylar olma. Yani şarikler ýalap, ortadan şarik boldy bilgin alabaylarny bu. Ýöne ýere o medal dakyp näme edip beren oklarlara. Alabaýyň medalyny. O ikide dak ya şarik. Soruyorum şariklerden hiç ütgüç geri yoktur. Umuman o şeýdip üstünden atlap geçecek bolýarlar. Ýani o siz siýasylaşdyrjak bolýaňyz o ýok diýe, buna Amerikanyň oýuny diýe, Ýewropanyň oýuny diýip bularyň bir nemesi bardyr, goranma mexanizmi bardyr ine. O
Siriýada o Siriýany Amerika tozduralmış o käbir kommentaryýalar okaýanda ýörüýte ýazýarlar ony. Şol türkmenleriň sowatsyz, ilymsyzdygyny bilýänligi üçin ýazýar. Ýöne ine Siriýa Amerika giren owa. Ors girdi. Ors girdi. Näçe adam öldürdüler. Sany entek belli däl. O şäherleri da o seyreder ýalaklar tepdeki de taşladylar. Hmm. Aleppan'da seyretdik. Türkmen'in yaşayan yeri Türkmen solu. Birleşler. Ne? Türkmen bu böyle olsa Suriye'de. Aha. No, Hakiki Türkmenler. bular şeyler sapara ine milletçilik sözü vardır. Ine Orslar eşsen ama o yani nasyonalny armiýa diýer, ýene näme diýer ine o näme diýmek nasyonalny diýmek. Owa. Ruski mir diye. Misal. Owa. O Ruski mir bolmaly, lan sen hem Türkmenski mirin bolmaly. Owa milletçiliğe karşı diye, milletçiliğe karşı görüşmek diye, onam yani alavay diye, ulu alavay. Yani arkada olmalı alavay. Şoňa aýtdyrýarlar, ýazyp beripdir okaýa. Milletçiliğe karşı görüşmek diye. Milletçilik diýen haýsy milletçilik? To belli haýsy milletçiliğini. Indi Türkmen Ola- milletine o- karşı görüşmek diýip durşy bolýar şol. Kemine ol yankı bunlar şu terörizme karşı görüş, milletçiliğe karşı görüş deyip onun öğüdlerinin içindeki atları taşına çıkarıyorlar da. Öğüdler şu olmuyor. Özleri owa. Ol deme. Günäkärlik psikologiýasy da. Günäkärlik duýgusy bar. Şeyler psikologiýa ýaty var. Olam entek o günäkärläp başlamanka şonu başga birine aýtmaly da. Soň ýok sen diýip o şeyle bir pes derejeli urşa urjak bolýarlar. Ine şu wagt Ukrainada belişýaly Ukrainanyň näme diýe Ukrainanyň diýe öz raketalar düşýär diýe. Lavrov aýdy. O ýanky Ukrainanyň içindäki nemeler partlayan raketalar Ukrainanyň öz raketasymış. Ýöne deme kemine buna Putin niýet bolun şu ben ortalygyň içinde kän boldum. O ortalygyň kän. Bular içinden tanıyan niýetem ýalňyşman. Öýlerini bilýän. Şunyň içinde ýanky şownizm otýar. Böyle gaty düýütden ýanky tünkünne, ýülügünü otýar da. Ganda da däl, ýülügünü tünküne ýeter. Her birinde var özem ýanky O alkaşyndan medeniyetleri üstünü yapıp bilýär. Kowatsyzragy öz bolşly deme diýär. Adam ýallaram bar. Bakdyry düşünýänlerim azdan 140 milyon içinde. O her türlü bolup bilmeli. yo ol sapara ol düşünýänler bar diýip ol neme edip bolanok bu taýda bir Agramly böyle ýöne agramly böyle bolmasa da sapara ýanky orsun guruluşy şeylerek. Basbalcılykly ýanky nemeli düşünje bilen göreýänligi üçin gowusan bardyr ýöne o gowusynyň Ýene barlygyny aýtmaly geçmeli. o biz Litvada Ukraina'dan gelen başkala kömek ettik. Yani bir yollaşımızın sayında yaşar yalak yemelerini kurmadık. O şotaydı. Üstanak ayal başkala eceti ikranam kıydı bilen kıydılara mullokan yemelere. O biz diyorum adam karşılık yani. Ukrayna'dan gelen yemelere kömek ditlemettik. Bunlar ortaken. Biz orada hatta bilemiyoruz. Aydan o. Böylelerin şu Kiev'in aşağına Bucha diye şehirden. Onun
yıkmaçlığı vardı. Televizyon onun için bu uçan korku derlerdi. Onun için orada faşist, o rasist zat değil. Ben bulmalı. Onun diyen kaydı. Yani çünkü de beydiğiniz bir buyur yoktan geldi de. Televizyon evet. Onlar da diğerlerde. Hmm. Yok onu da beyleden diye de. Hem o anda şeydi kurulu. Yok diye. O diye. Ukraynalar edendir diyer. O. Sonra oraya alak. Onun yani, bakın bırak. Bunu akidin deyip o gidip hayiş edip yeter mi kötmeden kolunu okuduk. Hmm. Ne? Bunlar böyle çok yemeden kaçık gidiyor böyle. Avrupa gidiyor. Buların o dünyasına Neden pikirlenişine bilmeyen düşüner Tokay'dan yalda. gelenler hep Ukrayna'dan gelen son Ukrayna mı kan diye. Hmm. El bunu diye kömür diye. Demesi şeylere her yerde çıkıp bu da. Ha. Indi sapara bir neme yadıma düştü. Timothy Snyder diýip bir adam, şol döwür Ýewropaň nemesinde. Ýa-ni ynsanlyk kömegini etmek üçin şu aç nemeleri, ynsanlyk kömegini etmek üçin gatkan neme diýär. Ýa-ni Staline hiç kabul etmendir de. Yok kömek gerek de bizim kömegime täşligimiz ýok diýär. Indi Türkmenistanda da şu wagt şu neme bardır, ünüs verip görün. Türkmenistanyň içinde bir häzir Huda görkezmesin ýöne yer titreme bolsa, şo taý hiç il kömek almazam. Hemme zat gowy diýip görkezer ýöne Owganistanyň ol aňyr çetinde bir yer titredi, şoňa da näçe kömegi berendir. Ýa-da o tupan boldy. Tupan bolan wagtda çärjebe hiç il kömegi bermedi ýöne Özbegistany berdi. Şol bir tupanyň bir bölegi Özbegistanyň territoriýasynda boldy, bir bölegi Türkmenistanyňkida boldy. Türkmenistanyň içinde bolana kömek etmeýe, Özbegistanyň içinde bolana kömek edýär. Ine buňa näme diýip many berýäňiz? Ben aklım alanok onu bir adı badır kemiyle bunu. Yo ady bolmaly, hökmen suratda sapara ýöne şulara nähil ceza bermeli? Yani hiç bir ceza bularyň edýän işine neme gelenok? Ordun vermeli yerler köpüsü. Ha. Ya şeylerek bir ýagda iýleşler, yani buna 2 ýyl mundan bolan waka köp adam o görüp bilen däldir. Ine şu wagt täzeden diňläp görüm. Şol bir tupan bir bölegi Türkmenistanyň içine täsir edýär, bir bölegi Özbegistana. Özbegistanyň içinde bolan kan ulam däl barbyr. O Türkmenistan'ın üstünden geçiyor da. Türkmenistanyň esasy täsiri Türkmenistanda bolýar, çärjewde. Birem gelip hiç kim seretmeýär, hiç zat edilmeýär. Näçe wagtlap öýsüz, ýa-ni üçeksiz ýaşan adamlar boldy. Son internette çıkaranları kovulap batıp korkutup ürkütüp şey dip gördüler. İnternetleri yapıp hatta nemänem açmadylar ha, näçe wagtlap bir aýlap elektriğin bolmadyk yerler bolupdyr aşonda. Beceren oklar diýär. Ine şeýlerek iýleşler ýa pikirlenip görüň nähil zat bu. Bu indi näme üçin aýtdym muny sapara? Ine şu raşizm ýalyk bir zat bolmasa munyň aňyrsynda bu bolup bilen ok. Şu raşizmde o Rus milleti başga bir milletleri ýok edýärler. Hiç ýyly kömek etmeýärler. Gaýtam ýa-ni agyr ýagdaýa düşse şo agyr ýagdaýyny hasam agyrlaşdyrmak üçin elinden gelen edýär. Bu neme bilen düşünüp bolmaýar, akyl bilen bu zatlara. Akyl bilen düşünjek bolma, onu şeýle kabul etmelidir bu zat.
Cengiz Han'ın pikir edişi nähilek bolsa şonu ýaldyr. Ýa-da Vikinglere köp bizimkiler bilýän däldir. Ýöne Vikingleriň taryhyny bir okan şeýle bir gorkunç ýanky Mongollardan aňyry bolmasa bäri däl-de. Yani şolaryň pikirlenşi. Şu ors nemesinin pikirlenşi şolaryňky. Yani ýanky saparaňa aýdýar üstüne örtjek bolýarlar. Görkezmejek bolýar diýä. Türkiýe'ye gelen orslar öz arasında Rusça gürleşip diye baran diye aýdýarmyşlar. Sapara. Biz buların häsiýeti hemme ýerde bir ekeni şu öz arasında gürleşýär diye indi habar ýok da Türkiýede Rus dilini bilýän milletler hem gatykän ýaşaýar. Gürcüler var, türkmenler var, azrak özbek var. Kana Antalya'da daň diye şu baran dip diye gön aýdyp durlar diye. Avtobusda aňyrda berdi. Nähil nejis millet bu. Şu dile düşünen ok deyip o aýdyp öz aralarında gülüşýärmişler. Eşitenler var. Mehmet kemine bu ne Türkmenistan'la yani övüş günü ödüm koyu övüş günü ne için var değil ne sonra orta çıkıyordu. Ne kağıba deyip demen tarihine edip verdi. Şu onun el kanının Mehmet'ini 100 milyonlar bir daha hani Türkmenistan'ın yani şu an adı Milli Howpsuzluk Komitesi diýerler. Atları üýtgäni bilen çok funksiyonu şol. Şu KGB, şu NKVD'dan filiali Türkmenistan'da şol hiç yani ideyin taraftan yani maksat yönüne oylayan mesele onun işleme prinsipi üýtgän hiç tabi yok. Şoň üçin bizim hem meradymız yani Volodyan demesine katmeňdeşdi. Betbarçylygym turnalar. O türmämizde meňdeşdir. Yani bilýselen jargonlar vardır. Yani türmede bilen bilýselen arasynda gürleş yani demedi. Hem de dettin. Jeňişdik göre. O içindäki hanky düzgün tertip bardır. Ortadan türbesi bilen tutmaktan tekdir. O bizim kat yer ve diren bu mümkün. Evet. Yani şehir geçiyede. Ne büyük demeler son yani kararsız olduk. Bir taraf olduk. O olduk, bu olduk diye olduk. Yok. Şunlara çendi entek yani pasportlarında pasportun yüzündeki yazgılar vardır. Şuna seyredip görün. Notayda köp daha borçludur. Şu adı Türkmenistan'ın içindeki. O. Şu adı kendine Türkmenistan'da ukadlar, buyruklar, prikadlar, kanunlar yani ne verdi? İlk borçlu yazılayandı. Borçlunun Türkmençe geçilyen. Onu o kanda öyle görünüp durumda. İran araştırılığı var da kurun ediyen. Kimden araştırır? Kim kimi anlıyor? Biz yani bir millet olup bu hatlara reakte görkezmezlik ne hemen alamet. Yani bizde de okuyup görün, okuduk görünleri var. Siz ne şu da hatları görüp şunu reaktesi galayan olduğunu İran adım kerçiliğinde yani imkanlığın nimetine sığıyan yer var mı? Ama öyle kesin çıkarman şuna bolya dik gezme de cenayet. Siz öğütünü düşünmen. Siz sağlanır mı düşmanı? Olur ekil yaşamalar. Siz koyup giden
Hizmetinizi yaşamalı. O çağa bu. O sizden görürler almalı. Sizin şu mahlukluğunuzdan şu çağa görürler almalı. Sen çağa, ben çağında, on çağdan der. Sen öldün önün çağa. Sen bolşundan görürler almalı. Taş doğrumdan görürler almalı. Taş doğru tedbir eden rahatı. Hem de rahat. Onu net yaşamalı. Şu rahatlara düşünün yok. Şoňa nähile ýanky biperway garap bilýän. Benim adyny moýup bilen bok gemide. Adyny nämedigini bilýän boldy. Yok, bu Alar raşizmin neticeleri bu zatların hemmesi. miwesi. Meyvesi o. Raşizm ettiriyor bu zatları. E, Utanç verici bir zat ya. Näde? Başka bir milletin nemesinde bolup bilýän. Ine ýene bir gülkünç söz vardı. Tuvalet getirdi bize diye. Onu şu ýöreýde ýanky kygyba ýaýrady ya. O sözü ine şu sözü aýtmak bir milletin ýoklugynyň manysyny berýär. Şonu aýdýanyň o ağzyny urup dövmelidir. Başka zat däl ýa. Ağzyny urup dövmeli. O. Orslar tuvalet getirip berenmiş ýöne. Orslaryň şu wagtdan tuvalet ýok. Näde getirip berýärler? Şu wagtdan ýok. 70% ýok. Hawa. Ýewropa gaz satýar, öýlerinde gaz ýok, owalarynda. 2-3 tane ulu şäherinde gaz bar. Galanlarynda hemmesinde ýok. Han geçen Sahalinde partlamady mı gaz balon öýüň içinde? Näçe 9 adam öldü. 4 tane çağa ölen olmaly ýalňyşmasam 2 ýa-da 4. Şoň habar berişlerini ortadan habar berişini şoňa tiýnedim. O nädip berdi. Näde berdi? Jurnalistika şey diýişli. Long propaganda demedi. O taýda ýöne bir ýanky Gaz balon partladı boldu. bir şäherden suw içi. Ha. Patladı. Yani gaz ýaryldy. Balonun diýen okya balon o jaýlarda bolmaly der. Bolmaly hele o. Hmm. Ha. Yani balon yeňil dat derler. 7. 8. 9. 10. tarzda çıkacak korkur yeňil gal. Vay göne bir patates tutuşluğuna gitti. Ve şeyler bir ýagdaý ýanky indi şol adamlar näde tuvalet getirip berýär bize. Bir dorsun ýanky tarihiniň içinden tuvalet bölümine bir tapyňda. Görkezim bir O tarih tuvaletin nemesine ýygyny okap bolýar. çıkarnyp biletini welýän bolsa, ine Kazakstanda, o Türkistan diýen bir neme bar da. Nemede men gidip gördüm. Gadim neme, şo taýda tuvalet deme. Gadim 2000 ýyl bolan. Yani 5 ýyl tarihi neme ýadyma düşenok bolup. Bany bar, onu tuvalet. Öyle kim bilen ýyladylýan hammam bar. Öyle tabiat gelýän çay işläpdir de. Şular şu barlap, yani öwrenjek bolup demedikler. Näde Aşgabatda Tabgoş bilen Atabaýew köçen çatışy bardy. Şu Sagapdalyna aptek, bu apdalyna da bany bar. Hammam. Kadim hammam. Şoda bir wagtda sen bilen işlenýän hammam. Ort gelmek. Şonu yıktılar, sonra yani yıkmadılar, neme kömüre geçirdiler. Evet, tabii gelen o kömür yanıyor. Aslında bu şotayda neme diye yok var. Banya, tanya, neme yok. Gerçekten. Cepte de var, tapar, yani uyuşup gidersin. Yaşal doğun olur.
O sapara indi şonun men häzir tarihin söz nemesinden aýdyp berjek ben iň gowy bilýän nemem. Şu sözleriň üstü bilen taryhy düşünme metodum bar da ýine. Tuvalet sözü Fransuzca bir söz. Fransuz nemesinden ýaýran bir söz tuvalet. Ýa-ni gowy isman isna da gelýän bolup biler ýalňyş nemetmeýän bolsam. Şeýlere bir nemesi bar. Ýöne şo taýdan gelýär. Tuvalet sözü. Ýewropanyň üstü bilen ýaýraýar. Soň o orsada geçen bolmaly. Ýöne bizde o tuvalet sözü ýok wagtynda hajatana sözü bar. Bilýänsiz. Indi hajatana sözü ne ele alaly hajat haja diýmek ýani arapça zerurluk, gereklilik manysyny berýär. İhtiýaç diýip bir söz bardyr. Türkçede şu ihtiýaç sözüniň kökü şol haja. O hana da farsçadan gelýär. Indi bizim araplar bilen farslar bilen tanışan nemämize seretseňiz bu epesli ýyl bar. Men ine diňe şu sözlerden çykyp bizim 1100-1200 belki de ýyllyk tuvalet bilen tanışlygymyz barlygyny aýdyp biljek ýani. Ondan aňyrsyna başga bir suwutnamalar bolmaly hükman suratda ýöne men şu oturan ýerimde şonu aýdyp berýände. Orsun öz sözü barmy ýene? Mysal üçin Amerikada tuvalet diýip ulanylmaz. Bathroom diýerler mysal üçin. Olaryň hem aýratyn öz sözü bar. Ýani her milletiň şol neme boýunça aýratyn sözleri bar. Ýani orsunky ýok. Orsun öz sözü ýok tuvalet barada. Nädip bolar tuvalet getirýär? Ya bizde häzirem ýani tuvalet diýip örenoklar köp ýerde hajatana diýendirler. Şu wagtam şeýler ha. Owa. Indi bunu ýöreýte ýaýradýarlar bular. Şu bir milletiň üstünden gülmek üçin edilýän zatlar. Raşizm edýän zatlary. Edýän zatlary gaty kän gemine bu haýdy ýerini aglap demetsek bir peridaça iki peridaça da nemetmeýär. Ýöne soňky priýomlary diýenden täze savremen neme degişli nemeler ne şu internete garşy göre şalt barýarlar da. Bunu da kiber bezapaslyk diýip demetdirler. Yani türkçe siber howpsuzlyk bolýar da. Onuň ortaýet köpden bäri hemme neme Amerikanlara da şolar bilen yani şu meselede iş birlik edeli Ýewropalılara da diýär. Ýöne buňa aňyrtynda başga da atýar. Türkmenlerim şonu ürjedip yani kiber howpsuzlyk diýip komite döredipdirler. O komiteýäň içinde o Türkmenistan'a bir gurumu bar bolsa yani ýokary okuw jaýlaryna çenli şo komiteýäň o demedi başlyklar şo komiteýäň agzalary ýöne berdi bir geň bir zat bar da. Türkmenistanda internet ýok. O internet ýok ýerde kiber howpsuzlygyňyz o näme ýarýar? Şonu aýdyp biljek. Çok çilen komitelerin içinde bir yer var mı? Bu yani interneti yapmak için unolyan neme bu adını doğru koymak. O interneti yani halka ulanmaz yalak etme için diyelim ha düşünüp olur yalak. O ini çok komitedaki adamlar ayaklarını kemiğine ekrana çıkarmadı kendini. Yani çok komiteye giren adamlar var. Yani öğünleri internetin ne yemediğini içinde bilmeyenlerin katı kendidir. O kompütürü ömründe yani klavyesini batık görmediklerim katı kendidir. Ben bunları katı utanıyorum. O kibirin ne yemediğinden düşünmeyenler kendi yönü. Şu adamlar çok isteyecekti. O neyim için ben çok isteyecekti.
biýmeli adamlar. Şoňa ýa-ni würife derejeti şonu talap edýärler şu adamlardan. Tebägi näme üçin men şu üstüni bata aýdýanna, şol adamlar Türkmen milletiniň gelejegini ogurlayan, garaldayan adamlar. Öz çağlarının Türkmenin gelejegine internet bolmasa ýaşaýyş, elektrik bolmasa ýaşaýyş bolmaz ýala. Inden aňry internet bolmasa ýaşaýyş ýok. Gelejegi ýok. Şonu bilmeýän, şonu ulanmaýan jemgyýet dünýä nemetine aýak uýdurup bilmeýär. Bu ýa-ni 5-nji, 6-njy, 7-nji klas çağan düşünýän, düşünmeli zady. Siz şunu döwlet adamlary bolup, şu ispitaga giýen adamlar, sizi şu millet ömrü götünçe nälet demeli hakwada. Siz edýän zadyňyza düşünmeýänem bolsaňyz jogap käsip bolýar. Kendini şol adamlaryň atlary, nemeleri halk bilmeliler. Onu çıkaralı. Adap doğrulmalı. O içine molimler hem ýerýän eken şoň. Molimler hem reaktörler var. Çok reaktörler var. O indi şu zada karşı çıkan adamları o cezası gatyly bolmaly. Dünýä internetin üstülenýär ya şu an. İnternet diýmek döwletlerin, ýurtlaryň ýa-ni demalýan nemesi howasy. Şoňa geldi. Ulanýan hemme zadyňyz internet talap edýär. Men sapara şu kitap var, ine şu taýda elektron kitap var. Bilmedim görünýärmi. Şuňa da internet gerekde. Şuň ulanmak üçin internet gerek, kitap almak üçin internet gerek. Bu zatlary rady tölet demek edip bilemdi o internet. Hemme zadymda internet bilen edýär. Şu bolmasa Şweýçarda hayat durýar. Durmuş durýar. Me şol öňüne alýan adamlaryň hemmesi o jenaýatgardyr, o terroristdir ya. Şu wagt Ukrainanyň elektriklerini kesip o kışda gyşy ýarada ulanjak bolýardy orslar. Bilýäňizmi? Ors o nähil bir nejis bir neme. Çağı var, näme tal üçin. Yo, olar üçin hiç neme däl, ýa-ni Mongollar bilen Vikingleriň bir ara gelip kuran döwleti nähil bolar. Öldürmekden keyip alýan bir nemeleri var, olaryň kelle uruluşy var. Şolar häzir gyş gelmäke Ukrainanyň ähli elektrik nemelerini kesip gyşda o üşedip ondan soň olaryň bir arzuwy bardyr da belki de Zelenskiýni o tahtdan düşürer, ýa-ni gaharly adam iň ýakyndakynyň üstüne toplar diýen ýalyk ýa-da iň ejizine ýa güýji ýetýänine. Şeýler bir neme bilen umyt edýär. Ukrainlar ben düşünşüm boýunça şolaryň duzagyna düşen ýalyk hereket edýär. Men soňky bir hepdesine demetdim de üýtgetdiler taktikasyny. Olar hamala şolaryň duzagyna düşen ýalyk hereket edip başladylar. Ýöne aýtjak bolýarym şularyň edýän işi terrorizm ýa-ni elektrik kes o hakiki bir terörist bolup biler terörist. Şol näçe adam öldürüp biler? Näçe adam, 10 adam, 20 adam. Bular yüzünde adam öldürüyor. Öldürenleri, öldürenleri 100 milyonlar. Bunu hem şu dünya cemiyeti bunu görmeliler, bilmeliler. Bunu tezini çıkarmalılar. Hem kabul etmeli. Ne yankı internet yok yerde o kibirnemeni o siz ne kabul edýän şu ölüleri kabul ediş şeyleri ýala edýärler de. Ne
Sovet Devleti'nin tarihinden 100 milyonlap pida var da. O şonu bilmediklerim olmak, yani kiber korkutuluğun komitetinin içinde o boru oturmak bile detsen var. O sen internetim yok. Çok içinde bir adam o internet yok, bu ne ile korkutulduk oluyor. Bu düşünüp bilýäňiz barmy diýip bir tora bereni bollum kan. Mene bolun nädir diye. Ya estem tok. Ma. Häkli diýen zatlarym. Giden bu territoriýanyň içinde adam bir çöreğini tapynyp. Yani çok Kanada dafi alak demekler. Şu da atlar aytaran. Ya 30. yıllaki 20. yıllaki 1920. yıllaki nemeler. Revolüsyonun sonku tarih falan getiren bekbaşçılıkları alak dem. Özüm şu vaatlar eden adamlar var da. Bu çakan ehli yani yol başçılar var. Ya da yok diye deme diye beri diye. Şolun hemmeti yani ağır çağalık geçirden o köpüsü atkan yeneli o bir kedafi bir yene bir koloriyalak o manyak. Hemmeten bir utulonu tonkulor olaymasa hem beceri yani idnan elen onu atyanda atya koloriyalak bolun hem de kıparan sonral. Göz acelini avray bilen gideni bir kıtanak. 1917. yılın gelýän demäňdim. Yerlerin durşulyny kan. Türkmen KGB'sinin arşivini açsanızda ne heyleklerden çıkacağını bunu getirecek olun. Bu da hükman edilmeli, şu edilmeyen Türkmenistan edip olunu. Tarihinin yüzleşmeyen hiç öňümüzi, gaptalymyzy hiç yerimde görüp bilemem. Bizim karşımızda ne raşizm doğru başka iş zat duran. O düzelme ya. Şu zatları etmesek, aytmasak birinci aydılmalıdır. Birinci gürleşilýär. Ondan soň iş edilýär. Bu zatlar şeyle. Yo şu an bir informasiya el yetirip bolýar-da internet barýerine. Zatlaryň hemmejesini öwrenip bolýar. Adyny ýatdan ýa-ni Federeti Google diýerlerini çıkarıp berýär. On dolu, internetin içinde dolu. Şu bilgi gerek adama tarihi nemeler tonkuduğunda hata yani tempi katı neme diyer. Bu işin tempi köpeliyor. Yöne bizim milletimizin epeti böyle onu. Yani yalan kabul ediliyor da. Propagandan yalanı hatem beter. Sonuçta bulunmuş musul yerlerde. Yöne doğruyunu yemetmek için biraz zahmet harcamalılar. Yani, analiz etmeli, kellerini biraz işletmeli, ağram talmalı. O yalan orada yönü şeyle YouTube öğren de. Ondan sonra azat bol, o yalan bile yaşamanı. Hemme zat gowy bolup gider diýilen yalan bar bir. Iň uly yalanlaryň biri şol. İnsanlyk tarihinde aýdylan iň uly yalandyr. Gowudur ine. O hemme zat gowy bolup gider diýmek nähil kulağa hoş gelýär. Ortada aydım var. Şu bu dit хорошо dip aydım diýerler. Ine. Nerelerden gelýär? Özüm atı popüler aydımdır. Şu bu dit хорошо. Sapara o jemlese hem bor. O Kenzarı durumda. Yeken karar ban. Uyuttan düşben. Şu bu dit хорошо. Ya da bu zatlara düşünmelidir. Düşünce yok olup
düşünmeden çözüp bilmeýäňiz. Şu problemaları gündeme çıkarmaly. O bir enne getirmeli, öwrenmeli. Çok agylmaýan, görünmeýän nemeler ýok saýlýandyr. O jemgyýetem şol çiğnep, singdirip bilen okda. Bolýar kemine şu taýda gutura eli. Bolýar. Köp sag bolun. Bolýar, sag bolun. Ýyleşler sapara. O like basmagy ýadyňyzdan çykarma. Sizin üçin, sizin özüňiz üçin gaty önemlidir. Bu videolaryň hemme ýa-ni köpräk adama ýetmek üçin basýansyňyzdyr. Bolýar, sag bolun. Iň bolmany şu paýlaşmany, like basmany, bir şol işi edin, o sizem ýa-ni çorwada dumugyňyz bolsun diýen ýalak hereket edin. Bolýar onda sapara, sag bolun. Ýyleşler, sag bolun.